Çağalar Goruman halkara gününiň bayramçyk dawralary Balkan vilayatynda giň meşhurly ýatdan çykmajak täsirli şäherler bilen utgaşdy. Vilayat häkimliginiň vilayat ýananlar bölüminiň ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň demokratik agrar senagatçylyk we telekäçilik partiyalarynyň vilayat komisiýetleriniň kärdaşy akylaşyklarynyň vilayat birleşmesiniň vilayat enäniň we çağanyň saglygyny goraýş merkeziniň vilayat baş bilim müdürlüğiniň gurnan dawraly çäheresi aýratyn ýatda gazy boldy. Dawarada Batyar çağalaryň adyna aýdylan gadygyn gutluglar dawaranyň şowkuny has arşa götürdi. Dekini çağalaryň ýerine ýetirmeklerine ýagnanan döwrewap aýdym sagalar çağalar toparlanan joşgyny tansary şowkuny el çarpışmalary bilen garşylandy. Dawarada ýaş nesiller bilen köp taraply tebigy zekin başlanyklaryn ösdürmekde uly aladalary amala asyrýan gahrman arkadamyň we arkadaly gahrman serdarymyň adyna bu ýysançly alkyşly gutluglar joşgyny ýagnanan. Bayramçyk münasibetli Demokratik Partiýanyň vilayatynda Türkmenmaşeger komisiýetleriniň ýaşlar guramasynyň Türkmenmaşeger we etirap geňeşleriniň kärdaşy akylaşyklarynyň Türkmenmaşeger birleşmesiniň gojaman hadaryň kenaryna salkyn kenar dinç ýaş merkezinde medbatyar çağalar ýanatylan geçiren aýdym saly dawrasynyň şadlyk şowkuny ýetip geldi. Ondan çağalar aýdym sa toparlanan çykyşlaryna giň orun berli çykyşlarda ata-watanymyzyň ösüşleri hormat prezidentimiň çağalar barada diýen atalyk aladasy aýdym beýany tapdy. Soňra bayramçyk dawarlary awaza milli syýahatçylyk dowlagyna eýlem oşar feilge ýakynlyk we rowaş kotejler toplumyndan hasan belenten tutuldy. Şadlyk şowkuny beslenen ýatdan çykmajak gadakly çäherlere durly ýaşdaky çağalar höwgesinden gatnaşdylar. Ýaşlar guramasynyň magtymly etirap geňeşiniň magtymly etirap merkezinde täze gurulan arkadaly nesiller çağalar medeniýet ýaş merkezine geçiren bayramçyk dawrasynyň şadlyk şowkuny ýetip geldi. Dekini çağalaryň ýerine ýetiren döwrewap aýdym saatlarda joşgyny tanslary çäre bedeg berdi. Çağalar Goruman halkara gününiň dawralary Balkan vilayatynyň ähli etirap şäherlerini ýokary guramaçlykly we ruhy bilen ýagdaýyna geçirildi.